Assalamu alaikum wa rahmatullahi ve berekatuhu hormatly vatandaşlar. Urup öldürülen Çarif Süleyman'ın 4 tane çağası bolup, ayalı 5-nji hem göwreli bolup, bir giden çağalary kim yetim goýdy? Gelin izarlaly. Süleyman Hacı Ege'nin şoförü bolup işläp ýören döwründe bu 8 tramadolda tutulup, erde meniň sürüjimde tabletka çykan bolsa, onu basyň diýip Hacı Egen onu türmäge uratdyrýar. Süleyman bolsa öz gedegini Yaylym Berdiýewiň gudosy bolan Hanyşyň dogan oglanyň ogly bolup, o da birenäniň ýeki ogly ekeni. Süleymanyň bir dosty narkodil tarapyndan tutulup, ol dosty men Süleymana da tabletka berýärdim diýip adyny beren üçin Süleyman 24-nji iýulda toýda bolup, toýdan çykanda narkodiliň işgärleri onu adjela getirip 2 saatlap öllür ýaly urup, gürledip, bu döýde 5 tabletka ma diýip aýdandan soň işgärler onun öýünden dermanlaryny alyp gaýdyp, senden bundan başga da tirýän bolmaly. Şonu tap diýip urandandan soň Süleyman şol ýerde zalimlaryň elinden diňe ölenden soň sypmany başardy. Ündäkileriň bu ölümden habary bolman, ertesi gün morgdan jan gelip, gelin gyzyl howa sebäpli ýüreg durupdyr diýip alyp gidilmegini aýtdylar. Geçenki çykyşymda Firanyň ady çykyşýaly, bu gedekde hem Süleymanyň ölüminde Firan itiňeli bolup, tok tutturup ennam jany görür ýaly bolmandyr. Ya belki onun günün şöhreti tutaýdymy ka Firan? Ediz vatandaşlar, bize gelen maglumatlary görä, soňky bir aýyň içinde narkodili öz aýaklaryny giyirip 4 adamynyň cesedini çykardylar. Men size ýene-de bir ölümi mysal edip aýdyp bereyim. Bu işimiziň esasy gahrmany baş prokuraturanyň işgäri. Ol prokuror öz heleyiniň telefonynyň istoriýasyny raspişat edende Arkadaş şäheriniň OBHS bölümine işleyen Bäşim Ibrahimyň nomerini görüp, onu baş prokuratura çağırıp gysap gürüne döndüründe, aýalynyň munyň bilen dek gezmedikligini suud edenden soň, bu ýa hemme Günä Rahimyň kyýaly, muny urup, erkeklik jynsyny depip, kiçiden ayak ýola gidip bilmän, böwrekleri atkaz edip, side gana geçip ýogalýar. Soň prokuror Bäşim Ibrahim Hojagolynyň garyndaşydygyny bilip, nevrologiýa banitsasyna hemde suud ekspertiza jaň edip, ýagdaýy gowy, öz ajalyny öldü diýip görkezmeseňiz, sizi ejeňizden bar tohumyňyzy görne dik oturdur diýip ugrajat edip, öz gedegine nevrologiýa merkezindäki wraç öz ajalyny öldü diýip, hemde suud ekspertiza prokurorun göwünde hoş ýakan şygyrlar ýazyp, alp maglumatlar bilen diýalan ýapjak bollar. Emma görüşüňiz ýalyk başa barmadan. Şu taýda ýene-de belläk geçesmin gelýän zady, aradan çykan Bäşim Ibrahim, Saglyk ministri Murad Akmaradowyçyň garyndaşy bolup, ministrim öz gedegine käbir doktorlar hem balnitsalary güýji ýetmän köp ýerlere göz ýumýar. O da sen özüňe ministr saglyk goraýyşyň 85% güýjüňem ýetenok, sözüňem geçenok. Sen diňe Maral Nurberdiýewne gezýäniň bilen 2 tane hastahanany iýmäni güýjüň ýetdir. Adam näçe gün etse de onun cezasyny diňe suud bermeli dälmidir? Şol 2 tane hadisede de hukuk goraýjy edaralarynyň kanuny depelep asla onu syýlamadygyny mysal dälmidir? Öňler biz ýekeýenler islen adamlaryny öldürýändirler öýdýädik welin seredip dursaň, narkodillar prokurorlar bularam adamyň ganyna suwsaýan ekenler. Sahih Muslimde hadisde aýdylýar, bu zalimliklary öz elimiz bilen bolmasa da dilimiz bilen saklamaklyk bize ýagny halka wajypdyr. Gelin adamlar dymmaly. Gelin adamlar durmaly. Assalamu aleykum we rahmetullah.